Rusya-Ukraina sögüşünün 4-nji güni dowam edýär. Bu sögüşde Rus goşunlary Zelenskiýiň hökümetini ele geçirmek üçin Kiýewe ýakynlaşýarlar. Должен обратиться и к военнослужащим вооруженных сил Украины. Bu arada Rusyanyň prezidenti Vladimir Putin Zelenskiy we Ukraina halkyna setlenip, çağalaryňyzy we halkyňyzy diýeri galkan edip ölümüň garşysyna çykarmaň. Wezipeňizden çetleşseňiz has gowy düşünşip bolar we gyrgynçylygyň öňüne alyp bolar diýdi. Emma muňa garamazdan Ukraina halky öz topraklaryny we nesillerini düşmanlardan goramak üçin mertlerçe sögüşýärler. Tanki idut zadnim hodam. Ukraina askerleri öz topraklaryna giren Rus goşunlarynyň en çemesini ýetir aldylar. Ukraina döwletine Ýewropa döwletlerinden maddi kömekler we harby kömekler gelmegini dowam edýär.